Erkekler gaty gorkak, onu birinji bilsinler. Gepini düşündürüp bilmeýär. Türkmen erkeği gepini düşündürüp bilen ok. Hiç haçanam. Soňra bu zatlaryň netijesinde de bir eziklik emele gelýär-de. Ezikliğinden nemesi ne o daşary ýurda çykan aýallar beýle beýle diýip soň geçen Twitter'da da biri ýazypdyr, o hakykat ünsüm çekdi. Bir türkmen gyz daşary ýurtly birine durmuşa çyksa hemme kim onu kritike tanqid et galýa, ýöne bir erkek daşary ýurtdan bir gyz alsa, gyz bilen öýlense, ona hiç kim ses çykanok näme üçin eken diýip soraýar-da. Gat dogry bir soru, soraňam jogaby ezik erkekler sebäbi gaty seyrekdir. Daşary ýurtdan öýlenýän türkmenleriň sany gaty azdyr. Ýani aýallar, Olacak bir yol olmadan da nani. ýani aýallaryň sany kändir. Sebäbi aýallar näme de bolsa da özünden has bir statusdaky erkekler bilen durmuş gurmak isler. Sebäbi maşgalany, çağazdy, ekläp bilip bilmejegini görenem edýär-de, hasap edýär aýallar. Ýa-ni dogly ykdysady neme rahbit. Bu şeýle de bolmalydyr. Ýoksa pikir hiç özüne oňarmaýan bir erkek bilen durmuş gurup çağa edýän o çağda bakyp bilen oksaň özüň kamersan sumkaňy südüräp çağan bakmaly. Kime gerek? Gerek däl. Soň şonuň üçin dogry neme öňünden karar berjek bolýarlar-da. Türkmen erkeği olsa kän gyzykly däl. Daşary ýurtdaky erkek näme de bolsa da güýçlü görünýär. Güýçlendir belki de ýa-ni ykdysady mümkinçilikler boýunça. Şeýle